yadıma düşüp durka yine de studentler var da bir vakanı görüm öğretmeli. Geçen yıl noyabr ayından bir Türkmen oğlanımız student birinci kurs Moskva Üniversitesi'ne okuyup yürün kvartirada yaşayar. Şol kvartirada da doğulan günlerler doğulan günden sonra uruş oluyor. Uruşta da polisiyalar geliyor da günahkar değil tapağı diyor ki hemmesini yığınıp alıp gidiyorlar. İnni 5 oğlan içinde bağ olsa şol uruşta şolun 4'ü bez dokument işlep yaşap yürünler. Biri olsa student. Yani şu student oğlancık dengine şolar bilen 2 ay vaqtlayın saklanılyan yerde saklanılıyor. Ondan sonra öyüne gidiyor. Yani öyüne de gitmek ne gitmek. Ayağını yürümen başlaya, yaraman başlaya bir ayağı yoğuşadan asman bilem ok neyemeden nerviden onu ayıp bilecek gel. Yani şol oğlancık yürümen nasilkalı gitti. Nasilkalı, kalyaskalı öyüne uğrattılar şunu Türkmenistan'a. Ben ayçak olandadım. Şu videodan enatalar, talipler mani çıkarım. Nire barmalı, özünüz şu videonu dinlep mani çıkararsınız deyip umid ediyorum. Şu videonu enatalara, taliplere yeterli. Пожалуйста, repost, komentariy, like, yattan çıkarma. Eğer de şu himmetine yayrasa, gıdıklı olsa size de video. İnniki kontentimde nemçün talipler общежитияda hükmen yaşamalı. Aynı kvartirada, şavarada gurrun verecek, maslahat verecek. Ünsüzce dinlen şunu. Rossiya gelýäňiz bolan 3 aylyk turist viza bilen gelýänlere değişdi. Şu Yamankan çıkıp başladı. Yeni çıkıp başladı şu tuvar nigajaylarla. Näme etdiler? 1 ýyllyk edip uzoldup berbilýärsiýa. Moskwadan çıkmadın işemelli. O ne azat yok o. Yalan o zatlar, maşinik, pulunuzu verýäňiz. Onsoň nelegal bolup galýaňyz, dokumentsiz bolup galýaňyz. Ola 2, 3-nçülük gülen gitdiýäňiz stasiýa bilen. On tut, ola gitdiýä basyl, 100% gidýär. Sen alsalar sen aýdýan kim etdireni. O ne suçlar bollu öňüm şu wagt yene çıkıp başladı haramzadalar. Nakleyk, viza nakleykasını çıkaryp pasportyny gelmeýärler. Soň onam aýryp bolanok. Çıkıp barýakan gönsen basýalar çıkıp barýakan şu viza bilen çık gitsen. Doğru düşünün, like, repost basın. Gayrat edin, ağlanman o. Yeni bir mesele Rossiya gelýänlere, Özbegistanyň bilen gelýänlere değişdi. Ha işte etti, oğlan yalvardı, patpeşiğim. Men aýtdym, gelme diýdim şeydi, geldi ýöne. Özbegistandan primoy, başka şäherlere uçma. Gelin diňe birinji bilen Moskwa, Moskwadan soň nira uçsaň uçay. Uçma, ene geldi, oğlan aýtdym, etmesen gowy diýdim şonu. Ene barlak göräý diýdim. Ok, men bilýänim, bolun okşatay geçip. Oğlan Taşkentden Soça uçupdur. 4 gün sakladılar şotaydı. 4 gün şolun türmesinde oturdu. Ondan sonra bu izni uğrattılar. Yine Taşkent'e gaytti. Şoň üçin ha işte etdiýän birinjilik bilen Moskwa uçup gelin. Moskwadan soň nira gitsen gidiver. Lüboy şähere gidiver. Ya Kazan uçup gel. Özbegistanyň üstü bilen daşary ýurda gitjekler üçin gowy mümkinçilik. Emmi hyzmat gysga wagtyň içinde Özbegistana viza taýinap berme hyzmaty hem bardyr. 10 günlük vizan bahasy $70 300 manat, 20 günlük vizan bahasy bolsa $80 300 manat, 30 günlük vizan bahasy $90 300 manat. Dine daşary ýurtda eýsem Özbegistanyň taryhy ýerlerine ýatdan çykmajak gezenen çemetip bilersin. Bizden yerleşen yer mümkün Azya planeta kurumun nokbardı. Çevşek aksiyan kapitali emin hizmet. Aviakompaniyalar gatnawlaryny ýatyraýarlar. Ýalňyz şynyrklarynyň gymmatlamagy sebäpli dünýäde howa gatnawlary köpçüliklöýüne ýatyrylýar. KLM maýda 80 gatnawyny besetdi.
Lufthansa we United Airlines'am uçuşlaryny kemeltdi. Sirium Selcerş kampaniýasy may aýyna howa gatnawlarynyň uç götürüm pefeljekdigini duýdurýar. IATA'nyň maglumatyna görä, Ýewropada kerosin gory diňe 6 hepde ýeterlikdir. Bu gatçylyk ýakyn günnegordaky gapmagarçylyklar we dünýä neft sowdasynyň 20 götürümi geçýän Ormuz bogazynyň ýapylmagy bilen düşündirilýär. Cuma. Vay. Vay. Yine var ya kanaya bile. Bilmese olmayan onu. Sen bra. Yo bra. İş yok mu yanımdan bir boş yerim yok mu? Berden hem çıkacaklar bidarlar var. Neymiş orada deçi? Mesele yok. Geliver arkanki kadar satıcı gitti şu an. Mesele yok. Boş yere gidip böyle. Bol sazı olan tarım Böyle. Hani berik gel Cuma. Kolayrak gel. Söyle. Neymiş? Berden bidar deyip gurulayamışım Artyom'un yanına. Diyem ağam di. Gürledin ha. Ha? Bildin mi? Hava guruladım sokot. Kakrasam satıcı soğuşaptır. 10 adam aylık verecek dedi. 10 manat dedim ha. 10 manat veriyormuş mu? 10 manat verecek dedi o. 10 manat diyem ben. Ne yaşıyor çörek yiyin yerinden. Olmay sakal. Olmaz. Ne oldu? 20 verse gidecek misin Fatih? Yok. 30 verse de gidecek gel özüm ha. Bana geç sokul yerine. 10 manat deyip oynatma değil yani. Şeylem zaten. Oğraydı ya. 10 manat deyip maskara ortuyorsun. Açım. İyi salyan ettin Cuma'rı. Men alayda. Men alma. Ha ne mi işin onlar yanma o dedi. Ben ne o? iPad bilen Vodafone tapawdunu bilýär. Güzel teknika. Sen öwün yandydyň ha iş taşsam okudum. Ha men onu okumam marun ra. Men telefon okudum. Bana gerek söyle. Hayır sana öwün bilen. Men sayna da. Açım. Geldim. Ece? Sigin daydanlara gitti. Bir hepter. Men ýüregim ya, indi bärde bolajak men bir sellem. Hey, gele bolacağım can. Hawa Ece, ondan owa arasaglyk mı, owa ýaşy mı ýagdaýlaňa? Allaha şükür. Allah dönügi. Hay böyle, çayını çan Ece. Çayını çan bırak. Deyin sana çörek yeri. Ne? Bu näme? Bu tagamy näme? Ne hiç çay demledin sen bana? Näme nime? İçen çay ýadygdan çykaraýdyňmy? Hemme da sen unaper. Ay Ece bir de çayata gulyarak, sen ne dermedin? Näme men şunu çay içen içmeýän bilen yok. Men gowy şey deýindim. Siz gaýyn gelin bolup gaýrat et oňşuň. Men özüňe gördüm, gaýrat edin. Vay näme gyzy? Ýylan bir zata geçdi. Vay Dayza, tişiňiz bil näme ýylan towy? näme indi öz basta golluk dip haýwany saklap başlady. O sakkaýat dayza. Bilemem. Mikrop bolýar. Derrewdiň sony. Suwa düşürýän dayza näme mikroby? Näme gymman? Senin öz basta golpdyny. Buly iyi bolsa bolýarmy? Menen tek taňy gowja psik oýnadaryn. Näme pisigen men ogluma? Ýumurtga dayza. Men oglum ýumurtga halanyk, men oglum batyrman ýumurtgan halaly. Men ýollaşym halaya ýumurtkany. Ece men özüm diýdim laçyna, ýumurtkan çakaý diýip. Gowy görýän men ýumurtkany. Özüm gowulyan, batyrman ýumurtgan gowy görýän men oglum. Batyrmal ýalňyz zat iç ýörenmese dayza. Batyrmal etdim elkenin da ýumurtkany. Şeley oğlu bolup gidipsiň ha. Gerek de taň. Çıdarkan men. Özüm gowulyan. Öňdüň şunu ýalag ýaty. Men kataýyn dayza. Ay, noş bolsun. Men ken taýyn. Al maksat. İşten açık olsun. İyi ver.
O näme ilki gelinkiden başladın? Ay Ejo. Yayından alkayın, naharımın yayından alkayın. Dayda iyerde batırmadan. Ay Ejo, yayından alkayın, bunlar mı? Hamdın gün veren ha yo. Şöyle yolu olup gidipsin ha. Dayda burundan yelele. İyi otuyor ha. İşten açık olsun maksat. İşte yapık bolsun. Allah'ım yürüme ol giyinip be ediyiz Allah'ım yürüme giyinip be. Ay sana ne giyinip be ne lazım? Sen öylönsen degenerin ben. On bolsun. Sağalın. Toyum soğsam hökman gelirin men. Soğduğum hökman gelirin. Men häzir uğratıp geleyin. Pelwan özüňem bar, daňataryň çağalaryna damayt. Ertir toýa başlaýan. Oňol sunagam. Özüme daňatar olup dursa barkaýdaryn olyn çağalaryny bilmedim-de. O nähili? Gennejem olar alyp giden 2 hepde boldy. 3 ay diýdiler. 2 ýyl boldy. Galmadyň. Galarsyň meýdanmok. Ýere oglum. Bolýa. Bara. Saman varın. Dost. Toy payını getirdim. Aýtdym-a men toyum sowdum gelerin dip. Soňky mehmany şu wagt uğra diýip ýanyňa ylgap durşym. Allah can. Elin ver. Batlı bol. Dostluk iki yüreğin sessiz düşünşmegdir. Bewefalyk synaw. Synawdan utulana ne güç valar, ne de kuwat. Gatnaşan oğlanlar, taraf tutsuz kerhanatyň adyndan minnetdarlyk bildirýär.